Salam ildeşler. Bu gün men siz bilen bir 5-10 minut bir gyzykly gürrüň etjek. Agyr gürrüňler diýen belki-de bu ýaňky agyr gürrüňleriň içinde iň ýeňili bolmagy mümkin ýa-da tersine manysy boýunça iň agyr bolmagy mümkin. Oňa özüňiz karar berersiňiz. Men aýtjak pikirim nämeden ybaratdygyny bir öňünden bir şekilini, nemesini bereýin size, düşünmäňiz aňsat bolar ýalak. Ne Türkmenistanda şu gün ýeke şu gün däl, soňky 30 ýyl. Soňky 30 ýylyň hem soňky 10-15 ýyly türk dilinde aýdaňda feläket diýilýär-de. Bir milletiň bir tragediýasy gaýnap dur-da. Ony ýaňky mediadan, dilden, gözden uzak tutjak bolýarlar. Ony ony sen uzak tutaňda-da, üstüni ýapaňda-da bir gizlär ýalak däl-de bir milletiň tragediýasy gizlärden aşyr bolansoň ony gizläp bolanok. Isleseler islemeseler. Nä Türkmenistanda Türkmenistanyň bir aktiw gatlak diýip bir gatlagy bardyr. Attraktiw diýýär, atlik diýýär. Ýagny iş nemesinde kämillik ýaşyna ýeten, ýagny pensiýa çykmadyk aralykda bir aktiw öndüriji güýç bardyr. Şo öndüriji güýjüň 70 belki-de 80 prosenti ýurdy terk edendir. Bu mejbury ýagdaýda. Ha, biri kowalap çykarýan däldir bolun ýöne açlyk hemme zat etdirýändir. Onnoňam gorky köp zat etdirýändir. Yani Türkmenistanyň içinde şu hadysa gaýnap dur. Ony biz görmesizlikden gelen bolýas welin, bu-da bizi, ýagny biziň jemgyýetimizi gaty zaýalaýandyr. Ýagny şular ýalak zady görmedik bolmak, bilmedik bolmak adamyny ahlak tarapdan eredýändir, ýok edýändir. Ony gezip ýören iki aýakly mahluga öwürýär-de. Soňundan şeýledir. Bunam şeýledigini daş-töweregiňize seretseňiz, o käbiriňiz aýna seretseňiz görnüp durandyr. Muny görmek üçin biraz jesaret gerekdir. Adam özüne özi baha bermesi bir aňsat zat däldir ol ýöne bir adam ýiti bar ýa-da adam ýiti galan adamlar bu zatlary seljerip bilýär. Bu tragediýanyň düýp sebäpleri barada Bir kelam agyz bir bir uly temaň başlangyjy hökmünde aýtmak isleýän bu yzyny dowam etdirersiňiz, etdirmersiňiz ýa birileri etdirer, ol wagt görkezer. Sebäbi düýpli zatlardan türkmen gaçarak duranyny gowy görýär. Oňa bir sebäpler bar. Şu ahlak diýip geçdi. Şu problema bardyr. Özem bu zatlaryň çüýreme nemesi ýokary gatlakdan başlaýandyr. Garyp gatar sowatsyz daýhan bu zatlara düşünmeden ajizdir ýöne ony düşünmez ýalak edibem saklaýarlar ony. Eýýäm asyrlar boýy şeýdip gelýärler-de. Soňky nemeleri biziň paýymyza düşdügini görüp ýörsüňiz. Ýöne Türkmenistan üçin bu howply ýeri ýaňky sowatsyz gatlak diýilýän neme o oba ýeriniň halky bolýar-da esasy. O-da Türkmenistanda iň agyrlykly halkyň ýaşaýan ýeri. Türkmenistan bir agrar döwletdir. Ony ýüzlerçe sapar aýtdyk. Ýene-de bir sapar aşançylyk aýdaryn. 70 prosentine görä goýa. Şondan belki-de kändirem. Obada ýetişýän halkdyr. Oňa altyapysy sowatsyzlykdyr. Esasy neme pagta ýygdyryp ýörendirler. Ýöne şäher halkam az däl, 30 prosentim bir az zat däl-de. Ýöne şu obada çagalar okaly, okamaly, bilim almaly, özüni gelişdirmeli wagty pagta ýygyp ýörenini görüp oturyp sesini çykarmaýan bir biziň bir ahlaksyz intelligensiýa diýen bir gatlagymyz bardyr. Ine, Türkmenistanyň betbagtçylygy şo gatlagyň gaty çüýrükdigi, gaty zaýadygy mese-mälim indi gaýrat tapyp onuň adyny goýmaly bolýar-da. Ýokuş degýändir bilýän. Ýöne biri aýtmaly. Belki-de köp kişi halka erbet görünmejek bolup bu zatlary bilmedikdirän bolup beýlesine seredip biler. Menem edip bilýän ony ýöne. Maňa näme gerek diýende. Bu diýmek yzy tragediýa bir milletiň ýok bolmasyna getirýändir. Indi buny şu taýda goýaly. Biz ösen döwletleriň näme üçin ösendigini, näme üçin nädip eşrete ýetendigini düşünmek üçin bir gysgajyk bir neme bereýin. Bir sözlemden ybarat bir pikir ýa bilgi diýeýin. Ony siz hem görüp ýörensiňiz. Şu ähli ösen döwletleriň bir iki sanak wajyp hemmesine mahsus şerti bardyr. Onuň birinjisi hukugyň üstünligi, ikinjisem ynsan haklarynyň degeri. Şoňa sarpa goýulmak. O islendik ösen döwletiň nemesine bakaňda şol iki mesele ýokary derejededir. Şol iki mesele ýokary derejä ýetmän millet, döwlet, jemgyýet ösüp bilýän däl. Bu näme diýmek? Bu nä? Ösmek üçin hukugyň üstünligi gerekdir. Onnoňam ynsan haklary. Indi biz şu mesele bilen Türkmenistana döneli. O Türkmenistan adam başyna düşýän ýerasty, ýerüsti baýlyklarynyň resursy boýunça siz gazda dördünji ýer diýýäňiz welin şo az sanly millet üçin belki-de ikinji, birinji ýerlerdedir. O biz ýöne ýüzde hasap edemiz 52 trillion zapas çykardyk da. Ondan hem kändir. Ýöne ony gatma degerli işlenen o 4-5 ondan 5 etse köpelmeli. Şonuň üçin bir adama düşýän paý dünýede belki birinjidir. O ýöne halk garypdyr. O garyp däl gatlagy bar. 1%, 1,5%. Ya o da nähili adamlar sypatyndan ine şu ahlak çüýrän diýen dememez bar. Şu ahlaksyz gatlakdyr. Şu gatlak yani çagajyk obada dogan çaga O ýetişýänçä pagtaň içinde, malyň yzynda gezip ýörenini, o ertir şujagaz çagalar döwletiň bir makamyna barmalydygyny düşünmäne akyl gerek däl. Ol adamlarda-da şo bilgi bar. Ýöne sesini çykaranoklar. Bilmediklerini bolýarlar. Men işim däl diýýär. Maňa näme diýýär. O bir adamyň ahlagynyň barlygynyň ýa ýoklugynyň alamaty. Bir men borçum däl diýýär. Başga biri men wezipäm däl diýýär. Ýa-da biziňkiler däl. Bizden uzagrakda. Men şu wagt gowy ýaşaýan, maňa ýeterlik diýýärdi. Ýöne ýagny Türkmenistanda ynsanyň hiç bir degeriniň ýokdugyny siz her müntte görýänsiňiz. Oň haklarynyň bardygyny, ýokdugyny o barada gürrüňem edilýän däldir. Hak barada, hukuk barada Türkmenistanda gürrüň edilýän däldir. Şuňa syn etdiňizmi? Hiç ýerde okadylýan däldir. Nä Türkmenistanyň esasy kanuny bardyr, konstitusiýa. Şu gizli bir dokument ýalakdyr. O özem baş kanun. Özem iň möhüm zady. Kanunyň üstünligini üpjün etjek bolsak, ilki bilen sen konstitusion gurluşy, düzgüni, o halkyň bilmesi we oňa uýmasy gerekdigini düşünmeli. Bunsuz bolanok ony ýaňky hukuk okaýan adam ýa-da men sowatly diýip bir özüni gelişdiren adam düşünmemezligi mümkin hem däldi. Ýöne biz bunu bilmedik bilen bolýar. O mekdepde Türkmenistanyň konstitusiýasyny okadylýan ýeri barmy? Sorag size. Ýokdur. Ýok. Ondan halk sowatsyz, hakyny bilenok, hukugyny bilenok diýdi. Bu halk siz öwretdiňiz däni bu öwrenmedimi? Ine sorag. Şo intelligensiýa sorag, men hökümet diýene sorag, beýlekilerine-de sorag. Siz halka hukuk barada bilgi berdiňiz däni halk almadymy? O ýerindäki çagalara o o bilgini almaň ýerine o pagta egýärdiler. O pagtadan gelen soň ruhnama okadansyňyz. O bularyň hem hiç biri ýalan däldir. Ýadyňyza düşenokmy? Ruhnama okadyň. Ruhnama barada bir topar spesialist bardy. Şolary göz öňüne getirip bilýäňizmi? Şo dersi berýän uniwersitetlere çenli. Hany şol adamlar? O han siziň ruhnamaňyz nirede? Şu soragy berip bilýäňizmi? Bu aňyrsyndaky getiren demesine kim jogap bermeli? Ya hiç hiç zada jogap bermeli. Ne? Türkmenistanda konstitusion gurluş ýokdugynyň subutnamalarydyr şu zatlar. O konstitusion gurluş bolmany üçin siz garypsyňyz, gedaýsyňyz. Ertir bundan hem erbet bolmaly. Siziň agtygyňyz, çowlugyňyz, ogluňyz itiň ar daýandan suw içer. Ýa hukugyň üstünligi dikelmese, o ýeriň ataryndan ýöne altyn näme çowup duranda-da bolýan däldir. Özem dünýede iň görgüli, garyp adamlar bolmaýar. O-da, o-da bolup durandyr. Bäş üçüňiz, o, günüňizi görersiňiz bäş gün. O-da bäş gündür. Ýa, şu wagt Türkiýede bir topar ýa, elpeş elpelik edip, göçüp gidip, şo taýda ýaşap ýören adamlar bardyr. O, sizi biz on-on bäş ýyldan soň serederis. Nähili boljagyny şu adam aýdyp bolýar ol. Özüňiz görersiňiz. Siziň çagalaryňyz, nemeleriňiz. Ýöne ýygyňyzda bir ýurduňyz bar. Döwletiňiz bar. Ony taşlap bir ýerlerde bir zada eýe boljak bolup ýörsüňiz. Bolanyň da bolup biler. Bäşdir, üçdür. Indi geleli ynsan haklaryna, hukugyň üstünligine. Hukugyň üstünligini kim üpjün edýär? Kim serenjam berýär? Kim soprowaždat edýär? Kim kontrol edýär? Hukuk goraýjy organlar. Bilen. Ýok. Hukugy ýok edenler kim? Pagta ýükleren okuwy öwrenmedik çagajyklarmy? Ýa-da siz hukuk goraýjy diýen hukuk ýok ýerde hukugy gorap bolýan däldir. O konstitusion gurluş ýok ýerde hukuk gorajak bolýanyň hukuk bilen hiç kesişýän köpürde syrtynyň çakyşýan ýerem ýokdur. Şu zatlara düşüneňok. O konstitusion gurluş Türkmenistanda ýok. Köpden bäri ýok. Oho, Nyýazow men ömürlik prezident boljak diýen günden öň ýok. Soňa däl. Oho, ýaňky hukuk şahalarynyň bir adamyň eline geçen gününden, sagadyndan konstitusion gurluş ýykyldy diýmekdir. Agdaryşyk amala aşdy diýmekdir. Ýöne türkmen bu günki bir millet däldir. Türkmeniň taryhy bardyr. Müňler ýyla gidýändir. Kän döwlet gurup, kän döwlet ýykandyr. O käbir nemeler 16 diýýär, käsi 18 diýýär. O. Öz guran döwletlerini özleri ýykandyrlar. Ne nizam mülk diýip bir ýa Seljuk nemesinde o syýasy nemäň düýbüni tutan Seljuk döwletiniň o parlamasyna nemesine iň uly goşant goşan adamlaryň biri şo soltanda şoň agzy bilen diýdirýärler-de bunu. Şeýle diýip diýmändirmi? Bu ýöne rowaýat hökmünde geçýär-de. Bak diýýär, soltan diýýär. Türkler diýýär, dykgat etseň de olaryň döwlet ýapyjy, döwlet ýykyjy özelligi bardyr diýýär. O gurdugy döwletiň kendisine ýa özüne hyzmat etmeýändigini aňlarsa diýýär, Derrew ýykarlar diýýär. Ýykybam täzesini gurarlar diýýär. Ýok, indi men size nämäni ýatlatjak bolýan? Ýok, biz şu gurlan döwletiň soltanlarynyň goşa dyrnak içinde bular soltanmy, prezidentmi, ýa monarhmy, biler ýalagam däl. O näme bolsa-da döwletiň başy men siziň arkaňyzda dagy diýýär-de. O, bizem şony kabul edeli. O, ýöne halka hyzmat etmeýänini, bu döwletiň hem ýalandygyny. O, indi halk düşünýär. O, şonuň üçin hem sizi halk ýykmaly, başga nemesi ýok. Ýykaram. O, taryhy nemeler. Ýöne ýere taryh diýilýän däldir, taryhy bilýän bilinçli milletler. O taryh şugury gaty güýçlüdir. O şoň üçin biz Türkmenistany täzeden gurmaly bolýar. Başga ýolam ýok. Ýok. Näçe imperiýany gurup, soňam ýykan bolsa, o ýykanda-da hemmesini özleri ýykýarlar türkmen. Türk diýip geçýär ol ýöne türk, türkmen hemmesi bir taryhyň nemesidir. O şonda alak. rowaýat bar, bizem ine şoňa geldik. Şu meseläni çözmäň nemesine. O Türkmenistanda hukugy dikeltmek üçin konstitusion gurluş dikeltmelidir. Konstitusion gurluşam nädip dikeltmeli? Kim döwleti eline geçiren bolsa, şolaryň elinden alyp get dikeltmeli. Başgaça ýol ýokdur. Hä, buňa dikeltmäge gatnaşmaýanlar o ýaňky barrikadaň aňyr tarapyndadyr. O halkyna duşmandyr. O bilmediksirän bolup tomaşaçy bolup oturanam şonda alakdyr. Siz ýaňky ahlaklyga salyp ony beýle millet ýuwdadyr öýtmäň. Ýuwutýan däldir. O taryhlar müň ýyldan hem gaýtalanýandyr, ýüz ýyldan hem gaýtalanýandyr taryhyň bir şolar ýalak bir o häsiýeti bardyr. Şonuň üçin hem taryh milletler üçin gaty önemlidir. Näme men aýtjak bolan zadym şol, siziň garyplygyňyz bir adamyň bir halta bugdaý ogurlanyndan däldir. Ýa-da bildi ketse satan däldir. Bir ministriň ýa bir nemäň erbet işläni däldir. O Türkmenistanyň çöküşi hukuk goraýjy organlaryň Ellerine döwletiň geçeni üçin şodur. Şulary topy bilen tämizlemesiňiz. Siziň gedaýlygyňyz, görgüňiz hemmeje şunuňkydyr. Ilki. A soň kiçijik ýan nemeler bardyr, olar ikinji, üçünji nemedir. Halkyň gedaýlygy düýbünden başga bir nemede. Size ýaňsyzýada telewizorlarda görkezip bu planda ogurlap bir neme edipdir. O hukugyň üstün däl ýerinde ösüş bolýan däldir. Bolmasy mümkin däldir. Tebigat size nähili eşretler berende de şunda alakdyr. Ne ben başga da mysal getirip bereýin. Ne Bangladeş diýip bir döwlet bardyr. Dünýäde iň garyp döwletleriň biridir. O şoňa tebigat ýa Allah Tagala diýelim. O kim diýseňiz diýiň. O dünýäde iň berimli Topragy bar. Onda tebigy şertleri bar. Dünýede, men töwerekde-de diýip, okap görüň, Bangladeş şeýledir. Ýöne dünýede iň gedaý döwletdir, garyp döwletdir. Onuň sebäbi ne? Ýaňky. Ynsanyň degeri ýokdur. Hukugyň üstünligi ýokdur. Ony beýleki musulman döwletlerinde-de ýaýradyberiň. Ähli musulman döwletleri üýşüp, näçe sany bardygyny bilemok, 56-my, 58 diýýärler. Şolar üýşüp, ine, hukugyň üstünligi bolan Ýaponiýa bardyr. Şoň berýän önümini berip bilenok. Utanç dälmidir? Ýa biz hem şu zatlara düşünmämiz gerek. Siz hem pikir ediň. Şpion gözläň, duşman gözläň. Ýöne bu zatlar sebäbi, ýagny Türkmenistan şu ýagdaýyna ýetmesiniň sebäbi hukukdan başlaýandyr. Şony goranlardan, gorajak bolanlardan goşa dyrnak içinde. Hukugyň ýiti ýok-da, h harpy ýok Türkmenistanda. Siz 30 ýylda bir sapar, bir sagat hukuk barada ekrandan ýa-da kitapda ýa-da metbugatda gürrüň edilen ýerini eşidipmidiňiz? Ýa-da nä 30 ýylda bir ýuristiň, bir adwokatyň o nä biziň hukuklarymyz şeýle bir işleýär, şeýle bir işlänok, şu taý ýalňyş, şu taý dogry. diýlen ýerini eşidipmidiňiz? Ýok. Ýa-da bir ne hukugy kanunlar nirden çykýar? Mejlis çykarmaly, şeýlemi? Bir mejlisiň oturylyşygyny o kanun çykarjak bolanda, şu kanunyň çekeleşini, meseläniň orta atylyşyny, problemany näme üçin kanun gerekdigini ýa gerek däldigini, näme üçin üýtgeşme girmelidigi barada 5 minut gürrüň eşidipmidiň? Ýok. O magazinleň, kitap magazinleriniň tekjelerinde konstitusiýaň satylýanyny, neme edilýänini görüpmidiňiz? 30 ýyllap. Ýok, baş kanun bolsa, siziň ýa stoluňyzyň üstündäki esasy kitabyňyz bolmaly. Bunu halk nirden bilsin? O bilmeýän kanunyny halk näme nädip ony berjaý etsin? Nädip şoň bilen ýaşasyn? Şu zatlara düşünenok. Ya bu hemmesi başga da mysallar kändir bolun ýöne Türkmenistanda konstitusion gurluşyň bolmadygyny, gurulmadygyny, ýokdugyny aňladýarlar. Şonuň üçin hem hemme zadyňyz ýalandyr. Ine, mejlis eýeleri diýýär, o saýlanan adam ýokdur, ýalan. Olar ýaly gurama ýok. Ýa funksiýasyny ýerine ýetirýän ady bar, özi ýok. O saýlaw diýendirler, saýlaw ady bar, özi ýok. O saýlaw geçirmek üçin oň altyapysam ýok. Ony kontrol etjek gurluşam ýok. O konstitusiýa şeýledir, konstitusiýany o kontrol etjek, analiz etjek, şoň gabat gelýärmi, gelenokmy diýip deňetim geçirjek gurluşam ýokdur. Türkmenistanda konstitusion sud ýok. Oho, onuň konstitusiýany islesi kim demeden-de bolanok. Her gelen 3-4 sapar üýtgedýär ony. O prezerwativ däl, siziň esasy ana kanun. Her de özüne görä üýtgedýär. O ertir kim gelende şeýder. O. Bu halk nädip önümçilik etmeli? O düzgün ýok bolsa önümçilik bolýan däldir. O önümçilik bolmasa o jemgyýet näme işlemeli? O nädip gazanç etmeli? Ne? Şonuň üçin ýa ösen ýurtlardan şeýdip syn edeňde näme üçin ösdükän, näme üçin olarda gowy bizde erbet diýilýän nemelere o şoň düýp demelerine seredýän bolun. O diýişimiz ýalak hemmejesinde o hukugyň üstünligi birinji oçur. Onuň gapdal bilen hem ynsanyň haklarynyň iň üstün wajyp meseledigi ortadadyr. O islendik döwlete seredäň ösen döwletler. O şu tersine dönüp başlanda ykdysadyýet çöküp başlaýandyr. Ony görmek üçin hem Türkiýäni analiz edip. Owa, Türkiýede ýa şon ýyl mundan öň, owa, ýa prezidentlik nemesini getirdiler-de. Owa, referendum edip, halka saýladyp, nädip neme edilenini bilemok. Welin, şo günden hem çöküş başlandyr. Owa, şu wagt ýagdaýlarda serediň, bundan aşak gider. Entek soňy däl. Hukuk ikinji plana geçdimi? Ynsan haklary aşaky nemelere geçdimi? O ykdysadyýet göni şoňa baglydyr. Başga zada baglydyr deme diýerler, ol ýok. Şoň üçin Türkmenistanyň. O problemasy o ilki bilen biz konstitusion gurluşy dikeltmekdir. O biz bu gürrüňleri iyi-de goýupdyk-da. Ýene-de bir 2 3 aý. Ýöne bulaň özleri Buny bizi howlukdyrdylar. Syrlaryny açdylar-da. Ýaňky ýoldaş Öwezow bilen Rahmanowyň öz ýaňky şaýkalaryna diýeýinmi, mafiýasyna o eden hyzmaty boldy-da. Şu döwletiň o konstitusion gurluşynyň ýokdugynyň syryny bizi açmana mejbur etdiler. Biz hem şony açýas. Hawa, sizem halkyň öňünde durup bilseňiz durup. Hawa, bu günäkär adamlar, hawa, ol siziň günäkär diýip türmelerde çüýredýän adamlaryňyz däldir. Buny şo türmelere salan adam, hukugy goraýas diýen adamlardyr. Hawa, siziň topuňyz bilen halk sizi hawa, ne günlere salar, ine, o-da öňüňizdedir. Hawa, türkmeniň olar ýaly ukyby bolýandyr, bardyr, taryhy nemesdir. Hawa, halkyňa hyzmat etmeýän hökümetleri soňa neme diýendirler. Hawa, men şuny aýdaýyn diýdim, sag boluň. Diňläniňiz üçin saglykda görşeliň.